Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün 19 fevral 2025-nji ýyl. 19 fevral ýadyňyzda bar bolsa ýa ýadyňyza düşýän bolsa 1992-nji ýylyň 19 fevralyny Türkmenistanyň ýokary sebedi ýagny parlamenti Türkmenistanyň şu gün o depesinde galap oturan ýaşyl baýdagyny kabul etdi. Odal men munyň taryhyny aýdyp beripdim. Şol näme üçin şu baýdak diňe şu baýdak kabul edilýär, başga baýdak däl. Onuň sebäplerini ýene bir gezek düşündirmeli bolýan. Ýanky SSR ýykylany biz 91-nji ýylyň 27-nji oktýabryny öz garaşdyrlygymyzda eglan etdik. Demek, garaşsyz bolan döwletiň öz hem döwlet baýdagy hem döwlet gerbi nişanlary hukman bolaýmaly. Şol üçin şol garaşsyzlygy eglan edemezden soňra biz ýokary sebetde deputatlar bolup karar kabul etdik. Halka ýüzlenýär. Ene teklip girýär, konkurs eglan edýär. Kim şol gowy ýa bir nussalarlyk ýa baýdak çylyp berse, ýasap berse, teklip etse, şol eski diýilýär, şo baýdan eskiden bize uğraşsalar, ene şo bir näçe eskiden içinden soň onu alyp deputatlar aralyp maslahatlaşýar. Soň ene şo bolýar diýip el galdyrsalar, şo baýdak bolýar. Ýok, deputatlar arazylaşmasa, onu halka referenduma da goýup bolýar. Halk ses berýär. Ikiden biri. Ýani şolar hiç bir edilmedi. Yurttaş men özüm size aýdyp geçdim. Hawa biz eglan etdik konkursa, gelen emeler var, konkursa gatnaşan adamlar var, heykel taraşlar var, suratçılar var, halkyň özü üçin men bilýän 10-15 tane eski dürli formatdaky, dürli renkdaky şol ýokary sebede ýagny parlamente gelip gowuşupdy. Ýöne şolar hiç birisine üns berilmedi, hiç birisi deputatlary hödür edilmedi ýa-da görkezilmedi. Ayın 19 fevral 1992-nji ýylda ýerden parlamentin maslahaty geçirildi. Ya oturuşu. Onu biz deputatlar ayın 18-ine geldik. Aşgabatlylar men Gyllarbatdan ýene bir Moskwada mardan daha şowdan Lewapdan her ýaşaýan ýerinden deputatlar geldiler. Onu sonra maňyň makrody diňe baýdaklar şo konstitusiýanyny kabul etjek bolýar. Şoň öňüne almasak boljak geldi. Onu men şo taýda çykyş etdim parlamentde nähil beýle bolýar. Bir konstitusiýa diýilen zat bir gün okup el galdyrylýan dokumentler asyrlar boýy türkmen ýaşamar şoň esasen. Şoň üçin meni 3 ay möhlet bilen halkymyza hödür edeli. Halkdan näme teklip gelýär, deputatlar üstünde işlesin. Onun sonra dolanyp gelir, konstitusiýa şonu kabul edersin, deputatlarym şonu golladylar ýerli ýerden. Kabul etdiler şu teklibi. Emma şol baýdak barada zat aýdylmansaň, ony 19-ny kapydan girenden näniýär, ýüzü ýanky bir turşan pomidor ýaly gyzardyp geldi. Goltugyna da şol ýanky baýdagy, onu soňra ýa-da biri süýräp gelýär, şol ýanky gerp diýip bolýan var nişan. Onu malyp bir burçda dikler baýdagym ýanyna goýdular. Ene çykyp bolýar diýdi, hawa diýdi, ay bolýar, ene ýol konstitusiýany kabul edilmeýän bolsa, hawa 3 ay menem garşy däl diýip, 3 ay möhlet bilen ola geçdi. Ene biziň baýdagymyz şunu kabul etmeliler. Bir näçe deputat çykyş etdi, şol sany menem. Yok, şu näme derur, şu hani bir konkursa gelen beýleki baýdaklar nusgasy, näme üçin olar görkezilenok. Ay o taýda bilmedim. Bir sagatmy, 2 sagata çekdi diskusiýa. Ýeňmerenak näme? Onsoň şu taýda oglun bardy. Oglun ýanyna ýaş ýigit menden bir ýaş boldy, şol döwründe 40-da ýetmedi bu. Şol Türkmenistanyň Statistika Bürosynyň başlygy. Ol aýtdy, söz sorady, ministrlere söz
aňlydan ýyzyn ursat berilse gelýärdi. Biz ýa deputat däl ol islan wagty elini alyp çykyş eder ýa. Ay ona da niýe söz berdi, pikir etdi, özüň gollarmy kadyn. Ol ýigide maýtdy. Emma dedi, bir zada düşünün dedi. Biz dedi türkmenler halyn ayağımyzyň aşagyna düşýärdi. Äseden biz on göýlerini alyp baýda edip depämizde goýmaly bol. Evet, nisaly de wapşy boljak zat däl aýtdy. Otur ýerinde dip niýe abin gaher geldi ondan. Han ses berýär. Pereriwa çykýardy. O din 5 minut 10 minut. Şo pereriwde hemme yemeler ýygnapdyr ýa-ni welaýet başlyklaryny. Hani deputatlaryň şoňa el galdyrmasaň siz wezipäňizden boş diýenler. Ene gelip boly. Han ses berilşik diýär. Bilemem. 10 adam garşy bolup galan hemmesi el galdyrdy. Şu el galdyrana da şu welaýet hakimler turup ýygyny oturýar da yemeleri ýa-ni deputatlar şu welaýetin. Şolary seredip emedi. An el galdyrşy göre. Elini galdyrmadyk bam içinde ýokmy. O bennelerim özlerine degilmese razy bir topar şu işi daýhany bir nýanlyk getirilen onu şu partiýanyň nomenklatury. Ana getdi. Şonularym 19 fevralda Türkmenistanyň baýdagy we döwlet nişany kabul edildi. 19 fevral näme üçin? Sapar Murat Niýazyň dogulany güni. Şoň konstitusiýany kabul etjekdir. Şoň ady bilen baglanşdyrmak üçin konstitusiýa geçmedi bolýar. Enne soňra şol konstitusiýany ýa-ni konstitusiýa 8-nji maýda kabul edildi. 3 aýdan soňra onu weyran edip şol edilen işler gatykän onu aýdyljak bolsa söhbet uzagy üçjek ýa-ni şu baýdakda duralım. Ondan şo baýdak 90-njy ýylyň 19 fevralynyň ta 2018-nji ýyla çelli 19 fevralda bellenip geldi. 2018-nji ýylda muny Gurbanguly Berdimuhammedow ýoşuk bilen aýryp ýok etdi. 18-nji maýa geçirdi döwletiň baýdak gününi. Näme sebäpden? Niýasyň adyny taryhdan öçürmek üçinmi? Ya öz adyny mahabatlandyrmak üçinmi? Ya Niýasyň ady tutulmasyn diýipdimi? Düşünükli ol. 18-nji maýda konstitusiýa kabul edildi. Ýani şo konstitusiýa kabul edilen güni 18-nji maýda baýdak kabul edilen, baýdak 19 fevralda kabul edildi. Onu näme sebäpden? Şu baýdagyň bayramyny ýa kabul edilen gününi 19 fevralın 18-nji maýa geçirenni ýa-ni Gurbanguly şolda prezident bolýan bolsa halkyň öňüne çykyp hasabat bermeli. Şular ýaly işler üçin biz baýdagyň bellenmeli gününi ýa bayramçyny 18-nji maýa geçirýär. Ol öwrenje däl hany halkdan gaýtawyl görmänsen, ene 27-nji oktýabrym alyp hana 27 sentýabry geçirdi. Näme ol 27 sentýabrda näme boldy Türkmenistanyň içinde? Hiç da. Näme bu? Ejetiniň dogulany günümi Gurbangulyň ýa kakasynyň ýa aýalynyň ýa bilmedim boýdaşynyň habar ýok. Ýöne şonu 27 sentýabra geçirdi. Ene biziň Türkmen halkynyň matam güni bolan 10-njy ýanwar bar Göktepe galasynyň syýynan güni ýa Nagana kölümünü 40 000'dan uğrak adamı. Ene ol 10-njy ýanwarym alyp ana geçirdi de hana 6-njy oktýabra goýdy. Eden edip ber, 6-njy oktýabrda Göktepe galasynyň urşy boldy. Ýok elbetde. Şol aşgabatda ýer titreme bilen bilelikde ýatlama günni. Ýa-da orta ýaranjak bolup Putin mesela tawin bolup eden ýa-da hereketi. Eger şol 10-njy ýanwar matam güni dep Göktepe galasyna millet üýse diýmek şo taýda geleni geçeni ata-babany mertleri ýatlanjakdy. Hatak näme ol aşgabatda ýer titrepdir. Häzir şunu çellen belli däl o taýda 100 000 adam öldümi, 150 000, 200 000. Habar ýok, şunu çelli, maglumat ýok. Ana bilen şolaň arasyna goşulyp gitdi. Indi ýene-de şol baýdak gününe dolanyp gelsek, şol baýdakda 5 sany göl goýdy. Birinciden Türkmen halkynyň göl sany 5 waratdy. 5 welaýetin göl däl o taýda hemme tire taýpan hasaplasan
Petir we Daniel daýmaly o baýdagyň ýüzüni. Niýat şunu ýöretetdi, şol aýramçylygy saklamak üçin. Ýogsam 6-njy welaýatyň barda şol Kerki welaýaty ýanky oblasty Ýerdöwür ýanky Türkmenistan Respublika diýip elan edilenden soň. O näme üçin onu 6-njy welaýaty Kerki goşulmady? Bilim sonra onu galdyrdyk biz parlamentde. Ay soňra dersine biraz garaşyň diýip ýalyn söýledi ýa-da niýat. Ana soňrasy häzirim gelenler. Indi baýdakly meselelär dolanyp gelse, şo baýdagyň ýüzüni birinjine renki, näme üçin ýaşyl. Şonu berilýän düşünürse göre, ýok şol renk diýe o taýda hiç şeýle ýeme dini düşünje ýa bir başga bir zat, hiç zat siýasat goşulanak boldyňa biziň halkymyzyň geçmişi, ene şol durmuşy ýa-da medeniýeti diýip ýaşyl goýduk diýip. Türkmen halkynyň hiç açan geçmişde ýaşyl baýdagy bolan ýeri ýok. Gök baýdagy bolup da şu men ýeňtemdäki gök ýaly renk ýaly. Sebäp ol gök taňragynyň ýanynda öwrümi gök renk, goýu gök renkden baýdaklarymyz ýa ag renkden bolan ýerlerim bar. Olýar musulmançylyga degişli baýdalar. Ýöne ag renk bilen alaja garşy tikilen baýdaklarym bar ol. Men bir ýerde gördüm. Şol emme ýanky Tengrizme gök taňry zamanyna degişli. Ana gök baýdak gerek bilençin bizde ýaşyp. Sebäp ol Arabistana gidip gelenden soň şonu etmek isledi. Emir boljak, patşa boljak. Patşalyklaryň köpüsiniň baýdagynyň renki hawa näme? Ýaşyl. Abi goňşy döwletden görnäl owadan baýdagy bar. Isle Özbegistandan, isle Kazakistandan. Ene şolarda geçmişine ýüzlerine var gök taňra. Gök asman näme? Gök taňry ene şol deňeli. Bizde ýaşyl aýdýa ot bitipdir diýär. Hani türkmen näme goýun mu diňe ot çöplep ip berýär. Gög otuma bizde diňe kan bolsa 2 aý durýar. Jogda asy ýakyp aýrýar bu zatlar. Onu samanyň renkini sary goýmaly ekenler bu. Hani Kırgızlar öz milli däbine ýerip Gyzyl baýdagyň içine oraçany goýdular. Çatma mı, oraça mı? Näme diýip aýdylýar? Bizde şey diýip aýdylýar da Balkan tarapda. Ene. Bu bolsa getirip ay bilen 5 tane ýyldyzy goýdy. Aýym goýmalsy ýaly däle tersine edip pawu. Ene. Şol ýaly. Halka näme bolsa şo bolsun, kabul eder diýen terze getirip goýdy. Emma ýurtdaşlar, keredin ol halky hiç da saýmaýanyň bir nusgasyny öz niýatyň portretlerini seredin, özüň suratlaryny. Ödöşünde duran emesi var, ıznaçogy, ýa nişany. Şo taýda ay bakmalsy ýaly uğruna bakyp dur, ýyldızlarym şo tarapa seredip dur. Emma oň ýeňsesinde duran baýdakda bolsa, ýyldızlar beýle seredýär, aýym beýle tersine seredýär. Sizin ay günüňiz batmany diýen ýal az galandyr diýip goşu var. Şoň misalyny bir eden oýunu bolmaly. Mene şey diýip düşünýär. Ýöne ine alyp şonu şeýle goýupdyr, utanmanyň halkyň öňüne çykýar, penjegine durdy. Ay bakmalsy ýaly bakmaly tarapyna terap bu ýyldızlar durmaly ýerine dur. Ýöne şonu görkezem ýa-da şonu utandyran ýa şu mesele ünsü çeken ýeke alim, ýeke döwlet işgäri, ne de jurist, ne de deputat tapyldy. Şuna çeli şu zatlar aýdylmady. Aýtmaga meselen hakly. Ýöne men baýdagym bar, gowanýan bolsaň hany seret, ol baýdakda ay bilen ýyldızda bir tarapa bakypdy, oň döşüne kyzyna çökdi de beýle tarapa seredipdir. Ondan aýdylan mal bilen. Indi şol baýdagym ene ýanky 19 fevralyň ütgedip 90-njy ýylyň soň 18-nji ýylda ema 18-nji maýa geçirýär Qur'an bilen. Ene baýdakly bolşuňyzam şeýlere. Ýöne bilen hemmesi däl ýurtdaşlar. Baýdak şol renki diýeni göýleri 2 gede ütgedildi. Şu kabul edilenden soň näme aňlady? Şo baýda halk bilen maslahatlaşman,
Şo bir goltuğuna gysdyryp dursunam howul hara getirip ine parlamente hödürlen triyapkasy şol. Oňa halk gatnaşanak, ya halkyň wekilleri, deputatlaryň oňlap ses beren baýdagy däl, bar bolsa aýtsyn şuň çykdyn enteke meseleni da şol deputatlar. Aýtsylar, "Ow men ak gowun bilen ikellep şuna ses berdim" diýip. Ýok. Ýok. Ol halkyň deputatlaryň hem halkyň boýuna dakylan. Seredin, 97-nji ýylda 92-nji ýylda kabul edilen baýdak 97-nji ýylda eýýam üýtgedildi bir gezek. Nämesi? Şo göýlen renk üýtgedildi, ulurdyly, kiçeldildi. Soň ýeme 97-nji ýylda ol ýeme gapdalyny ýanky Birleşen Milletler Guramasynyň emblemasyny goýdular ýeme biz näme girdik, bir tarap bolduk diýip. 2001-nji ýylda ýene şo göýlerini üýtgediler. Renkini göýülüň içindäki. Muna millet kabul edi. O millet sen 10 gada üýtgedäý ol göýülüň renkini içindäki. Kim görüpdir o göýülleri, kim çytypdyr şol göýüller gala. Kim şo göýülleri bolsa ýalşymagal, menne elime galamlar menen çytyp beren hemme renkini şu bir adam tapylsa Türkmenistany biz şoňa baýrak goýaly. Ulu kiçi tapawdy ýok. Erkegi de nany ýokdur. Şäp o zatları bir şöhretlendirmek üçin ya suratlandırmak üçin gözüme lupa ya menki 3-4 tane aynak takın şu çıtım oymalı bolýar. O baýdak diýilen zat bir ýeňil formada, bir kabul ederlik formada bolmaly. O çağalarmy, ýaşlarmy gerek bolsa Ýewropada ýaňaklaryny, baýdaklaryny çyzyp berdi. Ana Türkiýanyň kızılandy bir aýdur boldy. Ene Türkiýe sen o kızıl baydak götürýär diýip Türkiýany sen kommunist diýmersiň, ya Sovet Soýuzynyň baydagy diýmersiň. O gany kulüp kazanylan baydak. Kyrgyzlan kızıllar. Bir şular ýaly meselede, baydakly meselede bir kabul edilerlik zat bar. İş bar. Şol edilmenden soňra onuň ol baydagyň manysy ýok. Deregi ýok, peýdasy ýok. Şeňmi? Şumal men baýdagym diýip ol ýapyşyp ýatarlar bar. Men ene taryhyny aýdyp berýän. Siziň baýdagyňyz bolsa şo ýaşyl terapgany büründen gezip berin. Ýöne ol halkyň ýa-da deputatlar halkymyza teklip eden ýa döwletimiziň nyşany bolsun diýip kabul eden zady däl. Täze Türkmenistan şu meselede hökmen garaljakdyr, garalar. Indi heredin bolýan zatlary şol baýdakly meseleni aýtdypdy. Şunu nädip indi ýygyna gaýtjagyn birine. Gurban gulu töweregine aklar. Her zat etmeli, şunu öz bolsun, özüne gerek ýagdaýda ullandyr. Indi şol bularny padşalygy geçdirir de faktyski Türkmenistan respublika adyna aýryldy. Indi padşalygy geldi. Indi şol ýaşyl trapkan ýüzüne arap sözümi ýa bilemek başga harp bilen Türkmenistan padşalygy ýa şalygy diýip ýa sultanlygy bollugy tordy. Ütgeşik zat ýok. Ýaşyl baýdak, ýaşyl simbol şu zatlary maňlady ýa-da. Köp döwletlerde şol ýaşyl simbol diniň alamaty. Biz bolsa Türkmenistan konstitusiýany okap görüm. Biz dünýägi döwlet. Biz hiç bir dine gatyrşyp ýa din bilen ýöredilýän döwletler. Şonu berjaý edýärmi? Ýok. Hana bular Mekke'ye gidip gelmeni ol her hepde de jygyrlyga gidip geleni aletdiler. Hacı da howul. Ene şeňmi? Näme edýärler? Şol hemme zady şu mahal şol padşalygy görmek üçin konstitusiýasynyň baýdagynyň beýleksiniň belgisiniň nyşanyny. Indi itin keşfi bilen medal çıkarılyan bolsa eskerleri näme üçin onu Gurban bilen keşfi bilen padşalyk medal çıkarylmaly. Onsoň on daş döwregine ýallakalar giýjek ony zowlady watylara ýar ozany. Sağ ol indi bizi näme şah sowgadyň üçin ýa şafer paýyň üçin onu şah diýerler. Bilýärsiň näil şahyň ýöne. Ine şoň 19 fevralda size men şu pikirleri ýetireýin edim ýurtdaşlar. Zatlary biraz üns berin. Başgaça
bir döwletiň düýbi tutuljak bolanyna bir düýpli tutulmaly. Şu halk bilen maslahat edilip tutulmaly diýip düşünýär. Halkdan maslahatsyz ya halkdan beýdin bir zatlar edilse ya karar kabul edilse ol diýmek şol bir adamyň ya bir maşgalan ya bir toparyň özüne degişirler. Emma halk bolup kabul edilen zat ömürlük galýan. Onsoň şol SSR'ň konstitusiýasy üýtgedilen döwri garaşdyrlyk diýip täze konstitusiýa ýazylan döwür. Şol SSR konstitusiýasynyň aşagynda ýazylydyr. Türkmenistanyň ýanky jumhuriyet durumy üýtgedilip bilinmeli. Olar şonu üýtgediler. Näme üçin onu şu gadagan edilýän yer aýrylýardy üstüne tamam o konstitusiýanyň 8 ýerde üýtgedip ýazdylar. Bizim geçen şu 32-33 ýylyň içinde. Bulan hemmejik zady emeli, hemmejik zady ýalan. Bulan hökümetem ýalan, bulan baýdagam ýalan, konstitusiýasym, döwletem hökümetem. Pulum 2 kursly bolsa olam ýalan. Biz diňe ýalan bilen para bilen ýaşap oturan döwlet, hökümet we millet. Ýöne näçe uzaga gider, onu wagt görkezler. Başlan wagtyňyzy kän almaýyn. Onsoňam şol 27-nji diýilen san bar, onu maýdan 27 nerden gelip çykýar? 27-nji oktýabr o ýöneköy ýere alynan zatda 27-nji oktýabrda 22-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda men ýalňyşmaýan bolsam şu taýda Merkezi Aziýa, şu Merkezi Aziýa diýilýärdi. O da Orta Aziýa, Orta Aziýa döwletleriniň serhedi çyzylan. Ine şoň üçin 22-nji ýylyň başlan 22-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda. Ine şonu şol 27-nji oktýabr san bizde 24-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda da bizim konstitusiýamyzyň kabul edilen güni ýa-da döwletimiziň döredilen güni jumhuriýetiň takyry. Ine şeýdip bellenildi. Her zadyň öz geçmişi bar, taryhy bar, senesi bar. Ýöneköy ýere gelen zatlar 27-nji oktýabr. Ýöne bir nerden alyp getirdi bu 27-nji sentýabr? Näme üçin bu ýanky 19-njy fevraly 18-nji maýa geçirdi? Näme üçin 12-nji ýanwar matam gününi alyp 6-njy oktýabra sokdy? Soran şolardan jogap millet. Eger biz döwlet millet hökmünde ýaşajak bolsak, näme üçin biziň taryhy wakalarymyzy ýa-da senelerimizi islan wagty üýtgedip, islan wagty özüne geregini ýazyp otylar. Diýmek bilen halk bilen hiç bir iltişi gatnaşygy ýok, syýlagam ýok, hormatam ýok. Bular kanuny tabynam der. Şoň üçin eger bular kanuny tabyn bolmaýan bolsa, onda näme üçin halk şolaň çykaran kanunlaryna tabyn bolmaly? Gaty uly soraw bar. Gerekmi şol tabyn bolmak? Ene şoň üstünde oturuň, oýlanyň, pikirleniň, özüňize gerek netijeni çykaryň. Dinläňiz üçin sag bolun, hemmäňiziň öýüňize saglyk ýurtdaşlar.